Salam hormatly vatandaşlar. Yine de sizin bilen Murat Urbanov, DWT Halk Hareketi. Şu gün 5-nji gün, hepdeniň 5-nji güni we aýyň 6-sy. Ine men Warşawada häzir olanaran ýygnyklar geçirdik. Häzir bir top zatlary, öňde geljek zatlary, bolup geçen zatlary we etmeli işleri analiz edip olanaran men ýa planlaşdyryp temizledi. Gurumçykly işler ýaly. Men şu gepleşmede sizin bilen bir toparlady gurulşak bolýan. Ine Türkmenistanlylary, ýagny türkmen raýatlaryny Rossiýada, Türkiýede hop ulalýar. O näme sebäp? Türkmenistanyň 2 prezidentleri bütün dünýäden gorkup başladylar sebäbi hemmede türkmen raýatlary bilen problemalar çykyp bütün dünýä negatif informasiýa Türkmenistan boýunça we kezzap boýunça negatif informasiýa köp gelip başlady. Ine şol informasiýany saklajak bolup inni öz raýatlaryny içine salmak bilen. Diýmek, Türkiýe bilen gepleşikler geçirip raýatlaryny Türkmenistana alman diýip Rossiýa bilen hem ýa-ni ýagdaý bolsa raýatlaryny ýydan aljak bolup ulu hereketler başlady. Şoň üçin men size haýyş edýän Rossiýada, Türkiýede birinji statusyňyzy berdim. Bez dokument ýa-da statusyňyzy top gelýän bolsa, diňe şonu ylgamak bilen boluň. İşleri goýun. Statusyňyzy oňaryň. Diýmek, kimlikmi ýa-da wagtlyň ýaşaýyş dokumentimi şonu düzeliň birinji bilen. Ikinji, hiç kriminal işlere goşulma. Ol birinji bahyny size gün diňlemen 24 saatda Türkmenistan deport eder ýa. Hemme kriminal ýollar goýmaly. Siz eýýäm illegal ýollar. Statusyňyz bolmasa, dokumentyňyz, pasportyňyz ýa geçen bolsa, eýýäm siz illegal. Onun üstüne kriminal etseňiz hat ýa-ni agryýa ýersin. Üçüncü, birden size deport ediläýse-de kanunlaryňyzy gorajak bolun. Ýa-ni deport lagerinde ýa-da ýollo näherda gitmän, näherden bolsaňyz gün aýtmaly. Men Türkmenistan bilesimden ok ýa-da şo ýerde ýa-ni deport lagerinde seni advokat bermän kanunlaryň bolsalar, siz aýtyp durmaly. Ya o sizin hakyňyz. Rossiýa bolsun, Türkiýe bolsun. Türkiýe haklaryňyz bolýa, haçan siz imza otursaňyz, Rossiýada şeýle. Haklaryňyzy gidirmän. Türkmenistana baryňyzda size ýa soragy çekerler, ol hemelerini çekýärler. Hatda aktivistleriň doňazyna şam bolsa da soragy çekýärler, 5 saatlyny goýarlar. Eger hiç ýerde işat etmedik bolsaňyz, soragy çekilýärsiňiz, jogap berseňiz de gidersiňiz. Sebäbi onça adam bular wagtlaýynça hiç ýerde saklaýarlar. Ol bir ikinji rejimem gorkýa adamlar soragy çekip ýa-ni öňkü gorkusuna saljak bolmak ettirmek üçin, salmak üçin edýär soragylary. Fersat bolun, gürleşin, arqyn bolun, ýagny bir minut. Soragyňyz bolsa ýazyp duruň, men jogap berem sizin soragyňyza. Umuman soragy çekilmek döwletiň içine girende bul bir üýtgeç zatdan ýöne siz jogap bermeli kanun esasında. Eger doğrudan şunlarda sorulsa, gün özüne canı soran değil. Bana yankı mesele çözülmem, bana aytmam. Ol öz baştan adam, ol 18 yaş yaşadı, onun öz maşgalası var. Men onun işim yok. Öz baştak bir raýat men ýaly. Doğunum bolsa onu durmuşy özüňiz jaňa soran. Çözüp bilmeseňiz hem bana aýdyň, bana pul töläň. Yol pulymy, aňada işim ýatmamy 3 ay 4 ay
Yine yeni geldi. Bir devam eder çıkışını. Başlan teknik yardaylar. Men elimdeki kuralları ulanıp yani gepleşip geçiyor. Ne şoň üçin günü emhemen gulugyny aýdym. Maňa pul töle gitmek gelmeli. Bir ay yani kwatiram töle, otelim töle. Men sizin işinizi gidip etjek bolaýyn. Baryp gerek gelinde ýene de gelin. Ay gulugatan okuyup oturuň. Onu bular indi kerekse şuraya sonra vermezler. Indi başga bir aýtjak zadym. Birinji bilen ýa-ni statusyňyzy dedim. Gaýga dedim sebäbi ol nelegal gezmek ýyllar gutordy. Ýa-ni hemme döwletlerde kriz bolan soň hemme döwletler nelegallygy kontrol edip ýa-ni deport edýärler ýa-da kontrol etýärler. Ol bolýan zatlar ýylma-ýyl döwletlerin edýän zatlar. Öň ýa-ni orýaly globalny kriz uly bolman soň Türkiýe hiç hat edin okduýuna häzir saýlawçylaram Türk hökümetinden talep edýärler, nelegallar ýürüge düşdi, iş ýok diýip. Şoň üçin hökümet görüşýär. Türkmenistan hökümeti pursatdan peýdalanyp öz meselelerini çöýýär. Indi şu ýaly. Indi Farhadyň meselesine oýunça men bir gurun berjekdim. Bir dün protest etdik sizin bilişiniz ýaly. Türk hökümetiň öňüne men o beýsiyede Farhad boýunça materialy berdim. Oňdaşyndan bir ýa-ni bir topa provozaçiýetler bilen Farhadyň meselesi boýunça işleýär. Ol provozaçiýetler halkara provozaçiýetler. Ýewropada oturýan güýçli provozaçiýetler. Ine şolar bilen bir işläp ötür, bir gyýyka wagtda jogap almaly Türk hökümetinden garaşýar. Şol jogap alansoň men sizi habardar edem. Oňa çelli biz mediada öz işlemede edýär. Ýagny Türk hökümetinden biz ofisial taýinlary iýerdik, ofisial jogap garaşýar. Nirde Farhad Meýmankuliýew nira berdiňiz, nira urutdyňyz. Türkiýede bolsa azatlygy çykaryň diýip. Ine şu ýalylar material boldugyça men size ofisial material boldugyça men size aýdam. Indik foro Ýewropa ýurtlarynda gaçaklar. Ukrainaň ýa-ni uruşy bilen bir topar türkmenler Ukrainaň ulanyp Ýewropaýa ýerler. Olur pikir edýär, ýa-ni bosgunlyk almak ýöne dokumentlerden berýärler. Ýok, bosgunlygyň öz bir prosedurasy bar, öz dosiýasy bar, öz işi bar. Onu professional taýdan taýýarlap berip, taýýarlyk görüp almasaň, padaky hiç kim bermez. Şoň üçin men size aýdýan, egerde kim kynçylyk bolsa, Ýewropa döwletlerine bosgunlyk almaly, bizim bilen habarlaşyň. Ya Türk döwletinde biz size konsultasiýa berip, başga kömek eder. Bizde ýürüýte bir konsultant bar bizim guramamyzda, ýa-ni DBP halk hereketinde size konsultasiýalar berer. Ýalňyşma ýaly. Bu proseduryny iş, ol düzetleri, bu düzetleri diýip inanmaly hiç kime. Bu individual demarş, ýagny sen individual edýän hereketler. Ýöne bir konsultant bolup gapdalyňda konsultasiýa berip seni ýa-ni saprovождение etdiler, prosedura boýunça. Men şu ýaly. Ýene men bizim jemgyýetimiz bardy, bir gurulmajak bolan. Öňüm diýdim, Türkmenistan halky üç tane diktatorlar ilata döndürdüler. Bizde jemgyýetimiz bardy, bizim intelligensiýamyz bardy, ýazyjylar, başçylar, kinematografistler, rejissörler, aktyorlar, tarihçiler, bir topar intelligensiýa bardy, oňdaşyndan teknik intelligensiýa bardy, oňdaşyndan halkyň içine çykan intelligensiýa bardy. Hemmetini öldürdüler. Şu kezatlar. Sebäbi intelligensiýa halka bilimler berýär, halka ýol gösterýär, halky östürýär. Jemgyýet östürýär. Şu jemgyýeti düýüne ýok edip, ilata öndürmek. Hemmetine diňe pul üçin, diňe öz ýa-ni iýjagyny göller ýaly etmek üçin jemgyýet işine, siýasat işine goşulsaňyz basarsyz diýip gorkup şuny getirdiler. Men öňküme aýdypdym, eger jemgyýetimiz bu işe uranmalsa, sen hakdan goraňda beýleki adam büküp durup ýagynda dururda talap eder hökümetden. Sen bilen bir hatada ýa-da haklaň bozulsa, senim onu bilmesen başga bir ýeri görüp şonu ýerine goýardy, şu polisi, emhemeni, hökümet işlerini. Olu bize hyzmat etmeli. Jemgyýetiň barlygy haklary
yani hormat koydurýar hökümet idaralarına ve yurtta adalatlyk öwretýär. Jemgyýet bolmasa biz müňgede prezident çalşaly super prezident getirip hiç adam olmaz. Ine Ýewropa Birleşiginiň, Amerikaň adamlarynyň bilen Türkmenistanyň halkynyň tapawudy beýerde jemgyýet ösen. Beýerde jemgyýetde sen bol bispredelliňi, korrupsiýanyň bispredelliňi edilen ok. Derreo seni hat ýazar biri polis çagyrar, onu çagyrar, derreo sen ýygnak girýär. Etdiren ok. Ine şoň üçin men senin hemmäňe haýyş edýän jemgyýet bilimleri, jemgyýetiň näme bizim jemgyýetimiz näme meselen çöp bilýär. On borjy näme, haky näme, Türkmenistanyň jemgyýet institutlary näme, hökümet institutlary näme. Şu boýunça men aýratyn çykyşlar edip duran we size şu bilimleri berem. Sebäbi ol gaty wajyp bizim üçin, her kim üçin. Bir geljegimiz adalatly, arkyň köçede gezjek bolsaň, akşam polis gelip seni akydyp näme işleýän berde, şunuňdan näme birar bolmaly diýip diýmer ýaly. Ine bizim esasy jemgyýet bilimlerimiz bolmaly. Oňa şol ýani bizim jemgyýet haklarymyz goramaly. Diňe iýmek içmek däl. Diňe iýmek içmek bolsa, onda biz haýwanlardan uly bir tapawutymyz ýok. Biz adamlar azat dol, azat ýaşamaly, azat ölmeli. Men dün oglanlar bilen duşup olara ýani düşündiriş geçirdim. Size de aýdýan Türkmenistanyň baýlygy diň şekilde hemmeleri gitmeli. İksan kezzap, uğurlap, öz tohumlu soňmalar näçip sebäbi her bir kvadratly metr Türkmenistanyň kini bizim doganlarymyz, ata-babalarymyz uğurlap, gan döküp, der döküp gelirler de saklap gelirler. Şu baýlyklar Türkmenistanyň ýerine aşanlak baýlyklar, üstünlük baýlyklar hemmesi bizim halkymyza degişli. Ol samozvanец öz-özüni saýlap, falsifikasiýa edip, iksany uğur gelip daşynda da ýallak komandasyny üýşürip bizim baýlyklaryny, tegi baýlyklary daşyrda çykaryp, öz ýani Deutsche Bank'a şoduny goýup pullary uğurlaýarlar, guluş eden kişi bolup pullary uğurlap ýörenlere o diňe biz ihtiýarlyk berýär. Ýöne hakykatdanam bizim ata-babalarymyzyň gan döküp, der döküp, uğurap, ülküdip gitiren gatlary. Ol halkynky, ol biziňki. Her adamyň öz bölegi başlandy. Şu bölege biz umum bir kazna getirip o ýerden her ýerden alar ýaly ýani büdjetiň üstünden bizim görür ýaly ýa-da ýaly büdjetiň üstünden şoňa ýani ırdaçylygyny berip ine şu büdjetiň üstünden paýlan ýanyna biz ırda bolansoň şol şeýle dargamaly. Ony Priýekden doýup Gurbanowy ertesi gelip hani arkadaş şäherine geçirin 3 milyon diýmeli. Ol bir narkomançylyk, o döwlet dolandyrýar. Bunu ýa-da hiç ýerde ýokdur. Hatta Demirgal Koreýada ýygnaklar geçýär. Şu zatlary etjek bolsaň ýygnakda aýdylýar, kara çykarýar. Bu bolsa Türkmenistany öz milligini öwrdi. Bu adam hatta öz oğlundan hasap eden ok, silan ok. Oğluna derek gidip ýygnaklara geçip gaýdýar. Ine maňa beýärde hem apasanýara diýär. O näme adam? Öz oğluny diskriminasiýa edýär. Ýani oğlunyň awryny açýan näme ol? Düşünokma şoňa. Aýtyp beriň murada şoňa diýip ine men aýdýan Täjik, Gazak, Kyrgyz, Täjik, Özbek apasanýalaryň siýasatçylaryň aýdýan zadyny Gurbanowa aýdýan. Gurbanow Berdimuhammedow bütün dünya hatta apasanýalar Merkel aýdýan OSCE-niň Belarusiýanyň üstüňizden bilýär. Bütün dünyada siýasatçylar ýa-ni diplomatlar, ministrler, hökümet işgärleri üstüňizden bilýär. Siz sokulyp barýaňyz hakyky prezidentleriň ýygnaklaryna. Siz prezidentde, siz şöyle ex-prezident diýip näme diýerler? Ýagny prezidentlerin arasynda bir ex-prezident diýip status alyp oturypmy? Ulan gurulýan bolýaňyz. Siz Türkmenistanda maskara adam. Siz Daşaýurtda maskara adam. Indi gününden siz özüňiz maskara Türkmenistan maskara etmärni oýuňyny besedim. Düşünmeňiz ine men size konsultasiýa bereyim. Ýani ekranda dinläp duruň, men size aýdyp durayım. Ýewropada ýani hökümet işgärleri siz barada näme diýär? Bütün dünýäň siýasatçylary siz barada näme diýär? Ine diýen zatlary bu kellesi ýok. Bu öz oğlunyň haklaryny ýitýär. Düşünokmy şoňa diskriminasiýa diýär. Ertir oğul bir ýere barsa üstüne gurulýar. Onun döwlet ýolbaşçysy.
Benim onu diyen, men näme diýsem ki, mena 3 ýyl önce çykyş edýän idiot, men näme çykyrak düşündirdim, şu idiotlugyny edip dur. Bunun arkasında bir ur idiot baham kamın dolandyrýan. Olmasa öz kelleri hedel, sen o kelleri hiç tanımam. Düşündirdim. Umuman ýagdaýlar şeýle. Ünni jemgyýet bardaysak, ine men size haýyş edýän raýdaşlyk, ýagny bir-birine kömek, daşarykda bir ýerde bir-birini görýän bolsaň, hökman kömek etmeli. Barmaly ýanyna gorkmaly, ýani ine Warşawada bir topar ýerlere bardyk, türkmenler gördük, tüwelimi gorkan oklar, öň gaçýadylar. Gorkan ok, aýtsaňam böküp pampers giýen ok, gürleşýär zat edýär, sen bilen gülüşýär, boragym gurrun bolmaz diýip, olaryň bizar hem bilen. Yani şonu biz gördük, bizim jemgyýetimiz täzeliklere, özgürlüklere taýar. Öňkýär gorkup siýasata goşulman gaçan. Ýüzlerine aýtsaňam, "How, siýasat bolan bir siýasatçy, ýerti ýanky näme problem bar? Ay, bundan beter näme problem bolsun bada? Çygan ýaly bütün dünýäde aýlanyp ýördi." Gattor diýär. Şoň üçin türkmen görseňiz, raýdaşlygyňyzy bildirin. Baryň salamlaşyň. Ine şu restoranda otyr, şu ýerde gırgır bar eken, çağırdım, gülüşdüm. Institut международных отношений şonu işler. Okuýar. Gülüşdi edip, "Eýem raýdaşlygyny bildirýär bana." Öz Merkez Aziýadan okuýar. Bor gurrun bolmaz. Bana da zat diýip, görün ýerine ylgak gelip salam berýär, zat edýär, raýdaşlyk bildirýär. Men raýdaşym däl, Merkez Aziýa raýdaşlygyny bildirýär. Ine şu ýaly bunun türkmen bir-birini görse, gaçyp ýöremäň, wagty geldi raýdaşlygyny agy birleşmek. Her kimin kemçiligi vardır. Häzirlikçe unutmasyň. Biz agy birleşmek. Rejim şundan okýar. Biz agy birleşip, bir-birini düşünşip, biri galp başaga beýlik hem gollap, biz hökümet işgärlerini, korrupsiýanylaryna, gurbanlygyň serdary halkyň badygy görkezmeli. Biz güýçlüğü görkezmeli. Onu biz hiýarlar. Bolmasa, akşam triýe urup gelýän ertiden 2 milliard geçirin arkada şäherine ýanky akylly tualetler, akylly ýa-ni musul bolan adamlar kösüň daşörtde biz dokument etdiler. Ine şu ýaly agbyr boýunça we raýdaşlyk boýunça men aýratyn çykyş berdim. Ve aýratyn TikTok'ta ýanky nimeler geçiren. Inni kriminal edýäniňize gaýra edýäniňize stop edin, sebebi bir topar adam bize jaňa diýamrada deportlagerda otyr, Interpol, öýle ine şu ýaly nime diýerdim boly, men düşünmädim, kriminal ekeni, kömek edin diýip. Biz kömek elimizden geleni edep, onu ýöne öňünden giýmejek bolsun. Hemme adam hökman bir düzgün ýol bardyr. Hökman. Dokumentin bolmasa bir düzgün ýol tap bolýar. Ine mysal üçin Amerikada. Sen gelýän dokumentin ýok. Sen baryp New York ştadynyň, ýa-ni New York şäheriniň prawa tap bilýän. Baryan prawa alýan, eýem prawaň bar. Şu prawa bilen Amerikada türk bolýar. İkinji, şu ýerde baryp sosial gullyklary dokumentim ýok, ine prawa ma diýsen, eýem sana ýa-ni insurance berýärler. Media strachowka bolýar. Eýem iki dokument bar. Şu ýaly her ýurtda öz bir kiçirak düzgün bar, şoň üstü bilen bir gaptal status ýa gönüş status bolýar. Şonu gaýrat edin. Şu ýoldan gidin, ýa-ni onsoň ýol bolan näme statusyny at bolýar. O dine hökman ýa-ni bosgunlyk dinlemediler. İş viza, sosial viza, ekonomik viza, bir topar ýa-ni dokument at bolýar. Dürli ýollar bar. Onuň üçin adwokatlaryň ýanyna bar. Beýlik milletleriň näil dokument alýany öwrenin ve şu ýolu ýa-ni wagtyny çekin. Ýöne pullyp ylgamaň. Hiç wagt oň ýa-ni ýolu uturmaz. Bir statusyny ylgan, statusyny bolsa ofitsialny işläp bolýar. Gapdandan akdan garadan işläp bolýar. Ýa-ni bir men garadan işläň diýemok, ýöne minimum ýa-ni kriminallary minimum etmeli. Men diýsem diýmesem siz edersiňiz ýöne minimalizasiýa etmeli. Bu Ýewropa. Ýewropada kriminal etsen sen dokumentli bolan iş görýär. Türkmenistanda. Siz Türkmenistanda diňe kriminal ýolla, biznes edip kriminal ýolla ýörep biriniňize, ýani hökümet aýlyga hiç kim ýaşanok diňe kriminal gitdi. Oraya zat berdi ýok. Aýlykdan başga kriminalym ýok, başga durmuş. Inni
20 oktyabr boýunça biz aýtjak bolýan 20 oktyabrda gaýrat edin öýdogyn anlaşmagyna aýdyň özüňiz çykyň. Bu biziň bayramymyz. Egerde siz daşöýükde bolsaňyz sizem belläp berýärsiňiz garaşlyk bayramlary. Üýüşüň bile bir dostlaryňyz bilen kafe baryň bir belläň bir raýdaşyňyz üçin azylyş başlaň. Köpden bäri dost ýarym görmedik bolsaň jaňat. Köpden bäri ýa-ni daşöýükde bolýan ýerinde türkmenler bilen duşmadyk bolsaň hatda bir çaýlaş. O 5-10 dolar. Hiç adam bolmaýar. Ýöne sen raýdaşyňy bildirýän. Açyk bir ýa-ni birleşip başlaň. Biz pıtrap birlikle şu ikisini korrupsiyoner kezzap, bire multi kezzap. Bütün Türkmen halkının tarihindeki en zulüm adam Gurbanly Berdimuhamedov. Şol adam Türkmenistan pıtratdy. Bir topar maşgalary aýryşdyrdy. Bir topar adamlar Türkmenistana arkyň gelip gitmedi ýaly etdi. O sebäple bir topar maşgalary aýryşdy. Bir topar maşgallar mecbur ýagdaýda söýüşde de aýryşmaly boldy. Bir topar ýa-ni adamyň ykballary çalyşdy. Erwet ykbala geçdi. Bu maşgala pıtradýar. Ine şoňa biz gaty ynanýar. Ine şoň üçin birinji adym birleşmeli. İkinji adym 20 oktyabr ýadymyzdan çykarmaly. Türkmenistanyň içinde sizi öldürmeliler, sizi urmalylar, sizi akitmeliler. Köçe çykynda bir gözüne serip, yüzüne serip bilim yekesizler. Biz bir halk. Halkın güýji iň uly güýçdür. Döwletde. Birini serip şu güýjü görjek bolun. Önüm dörerse de, ýaktylyk dörer, arzuw dörer. İkinji aksa biz aýdap näme? Şoň üçin 27 oktyabr saat 10-da iýden gaty wajyp video, surat edilseňiz, doňlaryndan şoňdan paýlaşyň bize iýermäňdir. Ýöne görkezin sizin bardyňyzy. Sizem adam, sizem raýat bayramyny garaşdyrdyk. Şonu ýa-ni nimetme kim näme diýse de ol özüne oňurmaýan polisiýskimi ýa MHM gelse öwredin şo zatlar şoňa. Onuň bir tupoýdyr. Öwredin şoňa. Ine hormatly vatandaşlar, men aýtjaklarymy aýtdym. Warşawada UBS gidip dur, işlerini dowam edýär. Bir topar halkara gurmalary, ýagny pravozащитниклер, adam haklaryny gorayan adamlar bar, gowy işleşýär. Olurdan şu wagt ýaman gowy işleşýär. Biz bir näçe adamy ýa-ni halat etjek bolup bir topar dosýalaryň üstünde işleýär. Ol aýtdy Farhadyň dosyasy işler gidip dur, durum ýok. Biz size inanýar. Videoları paýlaşyň, like koyun, komentar ýazyn, hökmen aktiv bolun. Komentar ýazmak üçin size birda diýen bolsa, onu o döwleti barymyz turup düzeltmeli. O döwlet bolmaýar. Ol polisiýski gosударство, ýa-ni MHM döwleti bolýar. Gurbanlyň MHM döwleti bolýar. Biz oraya döwlet ýaratýar. Çekinmeň komentar ýazyn, pikiriňizi aýdyň. Sebäbi siziň doňul hakyňyz bar. Şunu näme? Men gepleşip oturýan. Näme soruňyz bolsa, ýa-ni Ýewropada bolsaňyz, egerde konsultasiýa bolsa Telegramda biziň bilen habarlaşyp bilýärsiňiz. Aktivist chat DVT diýip chatymyz bar, şu ýere baryp, şu ýerde ýazsaňyz, men habarlaşak diýsem, siziň bilen adminler kontakta çykar. Şolar bilen siz gepleşip geçersiňiz, olar ynamly adamlar. Indi gepleşip geçeli hoş sag bolun.